Ýerden teşekkür ediyorum. Oý, Ýalkap, beýle. Iki gaty. Hemme, hemme, hemme ýollar deňemeli almak üçin. Arkadaşlar iki katı. Barmaklar, barmaklar. Joker bas. Kimse bizden çalamaz. Ýerden teşekkür. Al onu. Kimin bolsa gelsin, kimin? Bir boş konuşacaktık. Ay aýdymda diýýän how. A tak näme şo hiç kim ýok. Isa bar kimse bizden çalamaz Joker kimse bizden çalamaz spasiba şeýdip ýetiş o dadymyza Joker. Karoç seret Malika. Hä utulýaňa. Malika. Eşitýän Isam. Häzir utulýaňa bilýäňmi? Hmm. Bir bir erkek alýan, bir gyz alýan efire, bir gyz alýan. Bir gyz alýan efire. Şondan hoş gördüňmi? Karoçi sen gyzlary gowy görýäniňi aýtýaň. Gon normalny serýoznyja aýdýaň. O Gellä bular. Farruh. Karoç seret. Gyz alýan efire sen aýtýaň şto men gyzlary gowy görýän srýozny gowy görýän gyzlary karoç seni gowy gördüm dagy tanyşyp bilersiň boş bolsaň bir görüşeýlimi bir gezek näme diýseň etjek seň üçin seň üçin hemme zat Bor. Karoç gowy edip nä ýutubda diýip jezany çekow zaýyp onda menem onda jeza çekmäýin ýutubda özüm görýän. A bor diýdimä ýok diýemok-a. Bolýa. Onda diýjek bolýanym, polny bir gyzy yrjak bolýaň daraý düşýäňmi? Pullyýaň mesele Ýöne däl sen diýýäň gülseň men. menem gülýän güldürme ýöne meni. Men ýok men tam sytrap men tipi täze gelen ýalyk boljak sen özüň polny. Most yrarsyň most özüňe täze birini taparsyň. A sen küseňkile gitjek soň gyz bilen nähili bolýaka deňäp göreli. Barlap göremi. Ýa. Biraz Arkadaşlar Instagram'a video goýun. lütfen ya. Ne şu Surat efirde atalma. otyrsa. Ýa şu gelin ýene bir saat wagt galdy efiriň gutarmagyna. Ýo video o Instagram'a goýjakdy. E onam indi dur gyz gyz tapmaly E, garaş gyz tapaýyn men. Indi bir sagat galýa diýip ýaman ýalançy eý sen islan. Ýo indi häzir paka seň bilen oturaýyn-da sen taşlap gitip bolmaz-a garaş. Ýo oglan nä? Oglan ne diýdir? Ýo ol ä gyz gözläýin gyza lezbiýanka ýaly bolsun. Düşýäňmi gyzlar gowy görýän. Aýtma aýtma ban iýýäň aýtma ban iýýäň aýtma. 15 iPhone 15-im bolsa şeýdip görjekmi iPhone 13 ow. O he Joker. Joker 28 santi. İslam Joker gitme. 13 çykanokmy ýa 12 çykmaýardymy? Garaş. 13 mi? 13 mi ýok 12 mi ýok? Näme 13 12? iPhone 13 ýok-a? 15 diýen 13 ba näme meňki 13-dür da tentek. Onda 12 ýokmy? Haýsam bolsa biri ýok ortada. Hemmesem maho garaş. 13 ýokmuş. Ha o 13 ýok-a. Meňki 13 da meňki. 12 ýok diýýär biri 13 biri ýok şularda ýa 9 hemmesi bar. 9 ýok tentek 9 ýok 9 9 ýok. 10 ýok 10 bar. Karoç Bir gyz alýana diňle bir gyz alýana garaş gyz tapaýyn. Or orsça bilýäňmi orsça? E ýok ma ors nirden bileýin ors getirme bir taş şokalan tekemi. Maskara etme meni. Garaşa. E bile tapmadym ay sen özüň birini tapsana. Birini tapsana. Malika yok diýseň 12 13 yok znaç. Wah söýýän seni Aysun hoş geldin. Gomýa diýlen bor bor dur tapaýyn. Birini alsana bir gyz. Bor dur. Ne tanyş alýan da? Wah Ne gelmeýär. tapsyrap oturjak. Wah Dur, dur, İslam bir- gelenok alda bir türkü sen ked kedleriňden ýokmy? Bak men başga telefondan girdim. E dur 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 ene ene bir gyz alýan bir türkmen gyz alýan bir türkmen gyz. Oo gowmy Aýnur barmyň? Gowy men siz näle? Owadan ne? O Malika gowmy? Barmyň? Go sen näle Malika. İslam bu ne türkmençe gürleýän Ya. Türkmen Türkmen Aynur. Aynur türkmen mi senem? Hawa. Ha, ýaman owadan gyz ekeniň ýa. Näçe ýaşyňda? Näçe ýaş bolsun? Näçe ýaş bolsam tapawudy ýok. 24. Söýgüliň barmy? Ýok. Ewa, seň söýgüli bilen näme işiň bar oň söýgülisi bilen? Ýaman owadan gyz eken-ä. Bilýäň-ä, Ýok, İslamyň sen- söýgülim hem gyzdy. O gyz bolup, gyzyň gyz bolup, gyzyň söýgülisi bilen näme işiň bar seň, Hudaý saklasyn. Ýaman owadan gyz eken-ä. E, Aýnur men gyzlardan hoşlanýan-a. Häzir ýakyp galdyň. Ma- Nirde sen? Sen bilen görüşüp bolanokmy Aýnur? Şaka mısın kızım? Ýok, sen gel, sen gel. Ýok, e, aýtma Malika şony, bäş, bäş Näme diýip adam bar otyr orta Musa? köpçülikde aýtma şony. Aýby bar-a. Ot eken İslam nirde bu gyz tapyp bolanokmy? E, Malika şony aýtma, köp bäş adam otyr efirde diýýän o gyzlar. Ýok, owadan gyz eken İslam indi men muny Ay- iýmesem bolanok, iýmeli, başga çäre ýok. Adamlar yanlış düşünür. Eyvah yanlış düşünse. Aynur on ýaly, lälo aý- İslam bilýän 3 ýyldan bäri men erkek söýgülim ýok aýdyp berdim ha men o er, uja erkeklere bo, garşy zadym ýok mende. Ha, Evet. okey. Ceza mı yapıyorsunuz şu an? Yo yo. Gittin gittin beni buldun değil mi? Beni buldun değil mi? Bir Ama gerçekten güzel bir hile. kızsın. Ama ama nasıl İslam? Aynur boýuň Şaka ne? mısın? Şeyde? Boy. Ş- Ben şaka mısın kızım? 65. Ya var ha. Niye Boýuň näçe? bir, 1.60. Hawa. Vah men uzun ekenim Bekle. Aynur denk gelýär. So, men senden o 65 bolly. İslam senem çagyrýar. Yani Daş. Ya, Может, iki bolsaň men almagym mümkin, adin adin alyp bilmeýän men. Aynur sen aman otur. Böyle. Спасибо. Hadi görüşürüz. Vay hadi давай спасибо. Ay yanlış düşünmedim. Şaka mısın kızım? E, tele tele böyle özüň bar sen. Seneme, seneme barlap göresiň geldim näme ony görüp owadanlygyny görüp. Vah men etrafymda näçe owadan gyzlar bar barlap göreýin diýsem İslam. Ýöne barlap göresiň gelerdi mi? Yo men de öň lez joram bardy. İslam şey Ondan- yani böyle seret meselem lezleri bar ya normal insan bilen bolup bilmeýär meselem o lez men däl dogrymy men bilen bir zat edip bilmeýär men içimde de чувство bolmasa. Men lez joram bardy öň. O hiç zat etmeýär seni. Hiç zat edip bilmeýär. Dagam durup zorlamajak belli ýöne sıralama seni içinden diýen raý şunu bir gezek bir bir ýatyryp aýlasam zat diýip. Ebru Bir gezek Gündeş sen killetden gelýär diýen. ýöne bir Ebru Gündeş bilen bolasym gelýär şu aýaly aşyk men ýöne. Hudaý bar. Näle? Sen killetsin geleme bir günde şunu. Ebru Gündeş hadise bar. Ey, etjek bolsaň konkretnisi bilen etmeli. Bolmasa bulaşmaly däl. Seler gorkup Vay kema. Seler gorkup başladı bak böyle. Vay gorkup diye bir samsykça gürleme ho. Men sana aýdýan ho. Men les joram bardy ýöne o hiç kim hiç zat. Hemme diýerler ne sen gyzlar häzir. Sen gyzlar seni gowy gören gyzlar ýazar häzir. Yok ar kızlar kızlardan hoşlanmıyorum. 40 jeton. Ýene bir jeda none müň geçmesek bolmaýar. Vay lezden gep gidenok. Ay sen lezden gep gidenok. Aleyküm selam. Al onda 5 gat 50. 50 gat. 5 gaty. Dokwe. Oo, Joker. Barmaklaň, barmaklaň millet. Ay ýüzüm normal lan öňkärler. Ay ýene bar ýöne öňkä gara gowuda. Jeza indi bara seret. Garaşa Serdar Täşliýew alaýyn ýekeje gün. Serdar Täşliýew. Men Serdar Täşliýew. Kelläňe gowy jezalar gelýär. Kelläňi ýumurta bilen ýuwduňmy näme boldy saňa? Üýtgeşik bir zatlar bar sende. Aý pikirlensem gelýär kellä. Garaşa. Allahynna kurban olayım. Karoç Serdar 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 Täşliýew alýan hä. Serdar Täşliýew Karol bilen bile Wandam Täşliýew bilen bile häzir şoň taňsyny bile taňs edýän. Şo näme etse, şoň aýnysyny tekrarlap sen gaýtalaýaň. Boladymy? Malika serýozno şol gowy görýän aýalyň bilen bolasyň gelýämi? Onýaly däl ho ýok manýakmysyňyz arkadaşlar kyzlardan hoşlanmıyorum ki. Men Serdar Täşliýewe aýtdym, häzir ýörite öz fanatlary üçin Serdar Täşliýew öz efirini açýar. Serdar Täşliýew ol täze ösüşlere, özgerişlere ýetip barýan täze ýyldyzymyz. Nesip bolsa. Ýöne erkek ýa Malika dogryňy aýt şu Ebru Gündeş zat bolsa neme ä ä ä ä ä ä Ebru Gündeş bilen ä. Ýo Ebru Gündeşi gowy görýän çyndanam hakykyda sowsem gowy görýän men o aýaly. No o bilen postele girip bolmaýar onýa düşünjem ýok. Men aýdýanda etjek bolsa diýýän adam bilen etmeli diýýän. No onýa içimde çувство ýok. Ana muny ä ä ä ä ä ä ä Bir gezek, bir gezek, hem bir sen sen. Etmezdiňmi? Men Serdar Täşliýew. Hany onda siz üçin ýörite Serdar Täşliýew bilen efirimiz. Şol aýaly ýala diýse ýalajak. Seret türkmen kellede bir ejeň şulaň käbirleri bara hudaý bar ösmez bolup gitdi çopanizm bilen çopan bilen ine Nime çyksa bizleriň kolhozdakilerden çopanlardan çykadan çykara ýala diýse ýalajakmy? Kara ösmeýän da ösmeýän millet ösmeýän. Eli diýä eli eli ýalajakmy diýä eli ýok el menä ýalamok el el ýalap boljakmy el hemme ýeri degýär el kirli zat bolýar el ýalap bolmaýar el aýlap aýdyber Malika senem ejeň biz hökman Yo İslam sany güleli değişeli diýen gelýär çopanlar käbir çopanlar. Serdar Täşliýewiň elini diýä. O Marussiýa gelipdir moderatorymyz belli moderator tam operdatorsyň Men alypdyryn. Ö dur. Garaşa Serdar Täşliýew efir alaýly. Serdar Täşliýewi ýörite efirimizde häzir Serdar Täşliýew ýüregiňize. Men Aşgabatda arkadaşlar. Ä Serdar Täşliýew gelýä. Sag bol Joker Taňry ýalkasyn berekediň artsyn brat Allajan Hudaýjan hemme dertleň yrsgallaň yrsgalyň köpelsin dertleň azalsyn owadan gowja gyz sataşsyn goç goç ogluň goç goç gyzyň bolsun arzuwlaňňa ýet Allajan Hudaýjan Mercedes min dos Dur indi Al Serdar Täşliýew alýas onda nesip edenden nesip edenden. Uý, muňa ugratyp bolanok, hiç näme ugratyp bolanok. Goç goç. Ugratdym öýdýän.